Bu yerde bu meselanyň aýratynlyklaryndan bihabar gatnaşjylar bar. Sebäbi men daşary ýurtlarda, esasanam Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlary hakynda görüň bermek isleýärin. Türkmenleriň daşary ýurtlardaky konsullugy, beýleki ýurtlaryň köp konsulluklарyndan tapawutlylykda raýatlary üçin pasportlaryny täzelemedi. Pasportlaryň we beýleki resmi namalaryň dowam edýän güýjini uzaltmady. Şol sebäpli gynansak-da ýüzlerçe müň bekanun türkmen migranty Türkiýe ýygnandy. Olar gaty ýiti, agyr mesele duçar boldylar we olar çykgynsyz ýagdaýda galdylar. Bu ýagdaý esasanam pandemiýa döwründe Türkmenistan serhetleri dolu yapanna hasam güýçlenipdi. Emma Türkmenistan COVID-19 ýaly meseleni öz ýurduna ikrar etmedi we hiç kimi Türkmenistana goýbermedi. Şol sebäpli raýatlarymyz iň bolmany pasportlaryny täzelemek üçin watanyna baryp bilmediler. Mundan başga-da täze pasport almak üçin watanyna giden serhetler açylandan soňra türkmen raýatlary hereket azatlygyny çäklendirmek meselesine duçar bolýarlar. Olary käbir beýleki ýurtlara, meselem Türkiýe gaýdyp barmak gadagan. Bu olaryň sosial ýagdaýyna agyr täsir edýär. Sebäbi Türkmenistana işsizligiň gaty ýokardygy belli. Ýöne häkimetler bu barada dymýarlar. Şol sebäpli türkmen raýatlary iş gözlemek üçin daşary ýurda gidýärler. Iň pes iş bilen meşgullanmaga razy bolýarlar. Sebäbi daşary ýurtda iň az pul gazansalar-da maşgalasyna, enatasyna, hatda doganlaryna, uýalaryna we şoňa meňzeşlere gollaw bermäge kömek edýärler. İşsizlik soňky 2-3 ýylda Türkiýede nägilelik hereketiniň ýüze çykmagyna sebäp boldy. Ýaşlar hereket azatlygy meselesi barada açaçan gürläp başladylar we bu sebäpli türkmen häkimetleri tarapyndan ýyzarlanmalara sezewar edildiler. Türkmenistanda migrantlara bolşýaly garnaşlaryna hem gözegçilik, ajyga çykarmak, haýwa tatmak bar. Diňe bir talap bar. Rejimi tanqidlamagy besetmek. Bu meseleniň galamyň uju bilen çyzylan ýaly edip çözüp bolýar. Pasportyň täzelenmeginiň, täze resmi nama çap edilşi ýaly uzaga çekmeýändigini bilýärsiňiz. Emma gynansak-da türkmen häkimetleri ilki bilen bu mesele barada dymýarlar. Ikinciden ýüzlenmeleri äskermezlik edýärler. Üçüncüden özüne ýüz tutýanlary ýyzarlaýarlar. Takminan 1 ýyl ozal 16 awgustda ýaşlar şol ýyl saýlanan täze prezidente türkmenleriň bu kanunçylyklaryny bilmeýändigini çaklap ýüzlenme haty bilen İstanbuldaky konsulluga gitdiler. Meselelerine üns vermegini haýyş edip bir sahypa ýüzlenme bilen geldiler. Konsulluk işgärleri tarapyndan ýowuz garşylanma bilen ýüzbeýiz boldylar we türk adam hukuklaryny goraýjy aktivistleri, aklawjylary we türkmen aktivistleri ýenjildiler. Meselelerin gatlanmagy ýaşlary özleriniň zyňyny duymaga mejbur etdi. Garalşy olaryň ýüzlenmesine hiç kim täsir bildirmedi. Ukrainadaky bolan belli wakalar türkmen migrantlary meselesiniň bir burça geçmegine sebäp boldy we adamlar öz ýagdaýlarynyň umytsızlygyny duýýarlar. Bu hakda gürlemene batyrgaýlyk görkezenler agyr ýadawlyk duýýarlar. Näçe dile getirsek de hiç kim bizi eşitmeýär. İnsan hukuklaryny goraýjylar ýüz tutmalar, hatlar ýazdylar. Ýöne jogap ýok. Gynansaňam Türk hökümeti türkmen migrantlaryna türkmen konsullugynyň haýyşy boýunça ýygnak ýa-da miting geçirmäge ruhsat bermeýärler. Olar migrantlary ekstremizmde ýa-da başga bir gorkunç zatda esassyz aýyplamalar bilen polisiýa şikaýet edýärler. Şonuň üçin polisiýa gelip bu adamlary tutsak edýär. Bizde şeýle teklip bar. Belki bu ýygnak bu meseleni çözmäge itergi bolar. İlki bilen daşary ýurtlardaky türkmen konsulluklary öz raýatlaryna pasport berip başlamaly. Ikinciden gynansaňam Türkiýede we beýleki ýurtlarda bolşýaly öýlerine alyp gidip bolmaýan jaýlanan türkmen raýatlary azel. Bu merhumlaryň garnaşlarynyň ýüzbe-ýüz bolýan gaty agyrly meselesi. 2020-nji ýylda 57 türkmen raýaty zäherlenenne. Şeýle hem fevral aýyna bolup geçen ýer titremesi köp sanly türkmen raýatynyň ölmegine sebäp bolan paçygaly wakalar. Gynansaňam ölenleriň arasynda şahsiýetini tanamak mümkinçiligini berýän resmi namalary bolmadyk türkmenler bar. Şonuň üçin ölenleriň ýyzyna äkidilmegini guramak zerur.
Üçüncüden gynansak-da Türkiýede hem Russiýada bolşy ýaly bozgunlar baradaky ýokary komissarlyk guramasy hem öz-özünden uzaklaşdy we türkmen raýat aktivistleriniň arasynda halkara howandarlygyna resminama almakdaky kynçylyklar döredi. Moderator: Biziň ýene biraz wagtymyz bar. Bu muny size sorag bermek üçin ulanasym gelýär. Pasportlar bilen emele gelen ösýän ýagdaý we köp maşgala Türkmenistanyň raýatlary daşary ýurtlarda bolan soň çağalar dowýarlar. Çağa dowulan we maşgalalardan pasportlary göz öňünde tutmanymyzda dowluş hakyndaky resminamalary almak bilen ýagdaý nähili. Mysal üçin Türkiýede. Size bir mysal bereýin. Zarina Ahtyamowa Türkiýede ikinji çağasy dowdy. Çağa dogan hassahanasynyň şahatnama aldy. Konsullugy ýüz tutdy we çağa dowluş şahatnamasy berilmedi. Türkmenistana gitdiler. Birinciden, Türkmenistana gitmek üçin öz resminamasy ýok. Ikinciden, meniň kijijik çağalarym bar. Olary taşlap ýa-da goýup bilmerin we çağa bilenem gidip bilmerin. Sebäbi, hassahanadan soň azyndan 40 gün adam çağa bilen öýde bolmaly. Konsullugymyz bilen uly dawa boldy. Konsullugyň daşary ýurtda dolan çağalara dowluş hakyndaky şahatnama bermedik, başga-da bir näçe ýagdaýy bar. Käbir çeşmelere göre Türkiýede takminan 800 000 türkmen bar. Beýleki çeşmelere göre bu san 2 milyon. Türk hökümetiniň resmi maglumatlaryna göre onuň çäginde 230 000 kanuny türkmen bar. Şüphesiz migrantlar durmuşa çykýarlar, maşgala döredýärler, çağalary bolýar. Çağanyň maşgalada mektebe baryp bilmeýän halatlary bolýar. Sebäbi ene atanyň we çağanyň resminamalary ýok. Bir aýal konsullugy bir näçe gezek 100 tonnany we diňe para berenden soň zerur resminamany alyp bilendigi aýdylýar. Raýatlaryň hukuklarynyň bozulmagy bilen birlikde bu ýagdaýlar korrupsiýa sebäp bolýar. Düzgün bozmalar gar topu ýaly ösýär. Sag bolun. Следующее небольшое сообщение будет от Таджигуль Бигмедовой. Она является руководителем Туркменского Хельсинского фонда по правам человека. Спасибо. Здесь собралась аудитория, которая не в курсе специфичности данного вопроса, поскольку я буду говорить о туркменских мигрантах, находящихся за рубежом, в особенности в Турции. Так получилось, что Туркменистан, в отличие от многих государств, туркменские консульства за рубежом не меняли своим гражданам паспорта в консульствах, не обменивали, не удлиняли, удолжали эти сроки паспортов и многих других документов, как нам сообщают. Из-за этого, к сожалению, в Турции собралось сотни тысяч нелегальных туркмен, мигрантов, которые столкнулись с очень острой проблемой и оказались в замкнутом круге. Когда они, особенно это усилилось из-за пандемии, когда Туркменистан полностью закрыл границы, хотя не признавал такую проблему у себя в стране, но никого не запускал, так сказать. И наши сограждане не смогли посетить свою родину хотя бы для того, чтобы поменять свои паспорта. Плюс к этому те, кто ездил, сейчас открылись границы, ездит на родину, чтобы получить новый паспорт, они сталкиваются с проблемой ограничения свободы передвижения. Им не разрешается выехать обратно в какую-либо другую страну, например, в Турцию. И это бьет сильно по их социальному статусу, потому что в Туркменистане, как известно, очень высокая безработица, хотя о ней замалчивается. И из-за этого туркменские сограждане ездят за рубеж, ищут работу на самую черную, согласны работать, потому что даже то, что они получают минимально за рубежом, это, оказывается, помогает им содержать свою семью, родителей и даже братьев, сестер и так далее. И это привело к тому, что последние 2-3 года в Турции появилось протестное движение, когда молодые люди стали говорить открыто о проблеме, касающейся свободы передвижения, и из-за этого столкнулись с преследованиями туркменских властей. То есть идет слежка, вербовка, угрозы как самим молодым людям, так и их родственникам в Туркменистане. Требование одно – прекратить критику режима, и наши призывы. Одним росчерком пера это можно сделать. Это, вы знаете, продлить паспорт – это как принтер. Там, может быть, 10-20 минут нужно для того, чтобы напечатать этот паспорт. Но, к сожалению, туркменские власти
во-первых, замалчивают эту проблему, во-вторых, игнорируют все обращения, и, в-третьих, преследуют тех, кто к ним обращается. Ровно год назад, 16 августа, молодые люди пошли в консульство в Стамбуле с письмом к новому президенту, который был тоже в том году избран, думая, наивно полагая, что он не знает об этих проблемах, вот с одной страничкой, с просьбой обратить внимание к их проблемам. И они столкнулись с жестоким обращением консульских работников, которые избили правозащитников, турецких адвокатов и туркменских активистов. То есть это все насаждение вот этих проблем привело к тому, что молодые люди чувствуют себя брошенными. Никто не среагировал на эту проблему так, как положено. Плюс известные события в Украине привели к тому, что эта проблема задвинулась в угол. И люди чувствуют безысходность положения. Те, кто нашли смелость сказать об этом, они чувствуют усталость. Сколько можно говорить, нас никто не слышит. Правозащитники обращались, писали письма, но ответа нету. К сожалению, турецкое правительство, в отличие от других мигрантов, оно не разрешает туркменским мигрантам проводить митинги или собрания по инициативе туркменского консульства, которое подает жалобу о том, что идет экстремизм, о том, что идет какие-то ужасные вещи, выдумывая вот это все, и подает это в полицию. Тут же приезжает полиция и закрывает этих людей. Поэтому у нас такое предложение, может быть, и наша вот встреча будет одним из толчков. Во-первых, начать за рубежом туркменским консульством выдавать паспорта своим согражданам. Во-вторых, к сожалению, в Турции и за рубежом много захоронено туркменских сограждан, которых не смогли вывести и похоронить на родине. И это очень болезненная проблема, из-за которой сталкиваются с трагическими рассуждениями наши сограждане. 57 человек отравились в 2020 году. Плюс февральское землетрясение унесло очень многих граждан турецких, вы знаете, в том числе и наших сограждан. И, к сожалению, среди них есть туркмены, у которых нет документа, и никто не может распознать их личность. Это тоже. Вот второе, наверное, нужно организовать эту репатриацию, как называется, умерших. И третье, вот то, что сейчас говорилось, к сожалению, в Турции тоже, как и в России, УВКБ ООН сам устранился от этой проблемы, и нашим туркменским согражданам нет перспективы получить какой-то документ, чтобы они могли легально проживать. Они все просят легализации их документов. Спасибо. Спасибо большое. У нас есть немного времени, и я на правах модератора воспользуюсь этой возможностью и задам еще один, может быть, уточняющий вопрос Таджигуль, и потом, может быть, еще Виталию, или даже я сразу задам, и Виталий сможет подготовиться, а Таджигуль, я думаю, она сразу сможет ответить. Вопрос у меня такой, вот та ситуация, которая складывается с паспортами, и то, что достаточно много и семей, и граждан Туркменистана находятся за пределами, рождаются дети. Вот какая ситуация с получением документов, свидетельства о рождении, я уже не говорю о паспорте, в этих семьях, где рождаются дети, например, в Турции? Я вам один пример приведу. Зарина Ахтямова. У нее родился второй ребенок. Там, в Турции, она принесла справку из роддома, пошла в консульство, и ей не дали свидетельство о рождении на ребенка, сказали, езжай в Туркменистан. Во-первых, у нее нет своего документа, чтобы поехать в Туркменистан. Во-вторых, она говорит, у меня маленькие дети, я не могу их бросить, оставить, и с младенцем выехать тоже не могу, потому что хотя бы 40 дней человек должен с ребенком посидеть дома, вы все это знаете. Из-за этого был большой скандал с консульством. Плюс у нас есть несколько таких случаев, где не давали и не дают свидетельство о рождении родившимся за рубежом новому гражданину. Это учитывая то, что за рубежом находится, по некоторым подсчетам, до 800 тысяч туркмен. Есть даже данные до 2 миллионов, но официально есть данные турецкого правительства о 230 тысяч легальных, остальные нелегальные. Ну и, конечно же,
вы понимаете, что у них создаются браки, семьи и рождаются дети. У нас есть случаи, где в семье ребенок не может пойти в школу из-за того, что у родителей нет документа, и у ребенка тоже. Есть случаи, когда женщина несколько раз обращалась, после этого она осозналась. Она говорит, я просто подмазала, так сказать, и сделала этот документ. Ну вот это рождает и коррупцию, помимо того, что нарушает права. То есть как снежный ком идут различные нарушения. Спасибо, Чугуль.